Emel adamın ömrüne yetirip bilecek ziyanı var da gelecekteki bolup bilecek zatlar var da internette dürül habarlar var. Yani onun köpüsü doğru mu, ne doğru mu? Köp adam bilen o. Yani alımdan çakma boyunca Emel'in hoplu aslında. Yani biz için Emel'in ne edip dörenlik, haçan dörenlik, ne edip işleyişi var da mümkünçilikleri, ne işler edip bilen var, nerede olan yanlarını biz bilip koysak kim olmanı mukadiyen. Bugünkü videomuz olsa Emel'in ne edip işleyişi, haçan dörenligi, ne edip dörenligi, ne mümkünçiliklerin bağdağını yeke durup geçer. Size patbisk edip like basıp bizi qollamayı yatın çıkarmasanız deyip fikir edin. Eğer de sorunuz ya da var fikriniz olsa komentarda yazıp kalıp bilirsiniz. Bizim bugünkü videomuz olsa şu temalar var da Emel'in yani AI, Artificial Intelligence. AI'nin tarihini seyretsek, Qadim Gresiyada bizim AI'mizden önce 1-nji asyra barıp diýerýär. Şo döwürlerde pikirlenmek uky bolan mekanizmler edilen. Yani astronomik hadisalary öňünden çaklap aýdyp berip bilen mekanizmler edilen. Ýöne häzirki döwrüň AI ýagny iskutsy intellekt bar da olsa 1950-nji ýyllarda adamlar pikirlenmäge başlaýar. O döwrüň kompýuterleri dogry berilen buyruklary ýerine ýetirip bilýär, komandalary ýerine ýetirip bilýär, ýöne eden zatlaryny berilen buyruklaryny ýadyna saklap galyp bilmeýärdi. Garaz Emel-Aň ýagny AI baradaky indiki ulu waka 1956-njy ýylda Dartmouth Universitetinde bolup geçýär. Ana şo ýerde birinji iskutsy intellekt ýagny AI programmasy görkezilýär. Şo konferensiýada gatnaşan John McCarthy AI ýagny Artificial Intelligence düşünjesini gizlýär. Şo konferensiýadan soň bolsa 1957-nji ýyldan 1974-nji ýyl aralygyna bolsa AI ory çaltesýär. Ýagny kompýuterler has güçlenýär, has ardan bolýar, köprak da ýadyna saklap galyp bilýär, ýady ululýar. Ýene bir gazaklarda şo döwürlerde ýagny 1974, 72-nji ýyllarda ýa-da 72-nji ýyllar aralygyna şo gysgabadyň içinde alimler şeýle pikir bolan alimlarda ýagny adamyň pikiri, adam pikirlenşi kellesinden deň bolan iskutsy intellekt dörer diýip şo döwürlerde pikir bolan adamlarda. Aýan aslında beýledir. Biz bolsa şumat 2026-njy ýylda iskutsy intellektiň ýalaşsak ýa görülüşlik desem, bar mün kelesi ýok, adamlar bar aň ýok diýip oturýar. O döwrüň pikirini seredin. Aýnda birazjyk öňe süýsek bolsa 1997-nji ýylda şahmat oýunçy çempion Garry Kasparow Deep Blue atly iskutsy intellekt ýagny Emel-Aň utýar. Şo ýylyň özünde bolsa tekstem tanaýan iskutsy intellekt ýagny Dragon işläp çykarylýar. Häzirki wagtda bolsa ChatGPT, Gemini, Bing, Midjourney ýaly dürüldürli iskutsy intellektler we Medem şonu olanýas aslında. Geljekki 10 ýylda bolsa men pikirim boýunça iskutsy intellekt dogry gaty öser mukadiýan. Egerde Telegramda hatda bar bolsaňyz, bizden Telegram kanalymyz, bize patbisk edip goýsaňyz, günne her türlü habarlar, teknologiýa degişli zatlar goýup barlar. Patbisk edip goýmagy maslahat berem. Emel-Aň aslında näme zat? Emel-Aň maglumatlary görüp, seljerip, ýa-da maslahat berip, karar verip adamın köp işlerini avtomatlaştırmak için niyetlenen bir programı. Emel-Aň işleş düzgün bolsa, ulu miktardaky maglumatlar özünde kabul edip alýar, ondan soň şolary seljerýär, görýär, analiz edýär, şolardan bir belli çykaryp berýär. Şo ýumuşlar bolsa iskutsy intellekt, machine learning ýa-da deep learning görüşlerini size işläp çykaryp berýär. Machine learning ýagny maşina öwrenmesi, deep learning bolsa çuňur öwrenmek. Ýene anygyraýat düşündirýän bolsam, iskutsy intellekt öz içine machine learning alýar. Machine learning bolsa öz içine deep learning alýar. Machine learning gönden türkmençe alsak, maşiny ýagny bir mehanizmi öwretmek, ýagny adam kompýuteri bir zada öwredýär. Aýny adam kompýuterini nädip öwredýär diýmek mümkin. Jogap neuron baglanşyklar arkaly. Neuron baglanmalary adam beýninde de bar, ýani olary ýöreti emel ýagdaýda kompýuterler üçin döredip, olary da öwredýärler. Indi şo neuron baglamalaryň nädip işlenişini biraz sadarak konuşsa düşündirjek bolaýyn. Egerde size mysal üçin diýeli, üçlük sany şloreal ýa-da şloreal çyzyp berse, şolaryň toplamyndan bir üçlük sanyny düşünýär. Sebäbi siziň beýninizdäki neuron baglamalar ýa-da neuronlar iminde üçlük şekilde görüp toplamda hasaplap berip bilýär. AI bolsa şo zady öwrenmek üçin ýa-da şo zady tanamak üçin bolsa oňa näildir bir mümkinçilik gerek. Iň minimal mümkinçilik bolsa 28-28lik pikseli bolan bir kvadrat gözüňize getiriň. Indi şo kwadratyň içinde 0-dan 9-gaça bolan adam tarapyndan ýazylan bir sanlary nädip tanap alýanyny bir görüp çykaly. Her bir pikseli bir neuron diýip alsak 28 ýagny umumy 784 san neuron bar. Her bir neuron bolsa 0-dan 1 aralyk bolan sanlarda ütkap bilýär. Mysal üçin 0,15, 0,175, 0,10, 20 tapadak näildir bar sany. Ýagny şo sanlar neuronlaryň hereketiniň ýa-da aktivlanyň derejesini görkezip berýär. Indi ştada birazjyk bir ýalňyşma mümkin. Pikselen neuron ikisi aslında ştada bir zat bolup gelýär. Ýagny neuronlar piksele öwrüp bilýär. Ýagny has açygyrak, has anygyrak aýtsam, bir neuronun bir sany, ýagny birden
daşrak ýagny nola ýakynrak bolsa az öçgürek, ýagny öçgürek renkde bolýar. Bir näçe ýakyn bolsa, nola näçe daşçy bolsa, şonça renklerek, ýagny renkge gowrak bolýar, ýagtyrak bolýar. Gelinini neyronun baglanşyklaryna urp çykaly. Ýagny olar 3 sany baglanşykdan ibaret. Birinji bölegi input, ýagny maglumaty kabul edip alýan bölegi. Ikinji bölegi bolsa hidden layer, ýagny gizlenen gatlagy. Ýa-da şo taýda hemme işler şo ýerde bolup geçýär. Üçüncü bölegi bolsa output, ýagny gelip çykan jogaby çykaryp beren bir bölek. Neyron baglanşygynyň birinji gatlagyna 784 sany neyron bar. İkinji bölegi bolsa ýa-ni neyron gatlaklardan 2 sany gatlagy ölçün alýar. İkinji bölekdäki 2 sany gatlak bolsa 16 sany neyrondan ibaret. Ne gözüňe getirin. Ýa-ni 28 pikselik kvadratda haýsy piksel aktivleşse, şol piksellerden mysal üçin bir san ýa-da bir maglumat görnüşini ikinji, üçüncü gatlagy ýerkidýär. Mysal üçin diýeli, ýa-ni kvadratda 28 pikselik kvadratda bir 9 san çyzyňyz, ýa-da şonu 9 sanaky neyronlar aktivleşip ikinji gatlagy geçe, ikinji gatlakda bolsa haýsy şo sanyň haýsy ýerleriniň näçe sany bilmek üçin şolar anyklanyp alınýar. Mysal üçin tegelik şekilde anyklamak üçin iskusny intellekt mysal üçin şolar ýaly görnüşde tegelik şekilde bolmagyny anyklap bilýär. Ondan soň 3-nji gatlaga geçe, 3-nji gatlakda bolsa ýa-ni şol 9 sanyň umumy şeklini 3-nji gatlak çyzyp berýär. Mysal üçin tegelikden aşağı goýrujagyny, dokulan goýrujagyny çyzyp berýär, umumy şekil emeleri ýaşatyda. 3-nji gatlakdaky maglumatlara seredip 4-nji gatlam bir haýsydyr bir sany, ýa-ni dokulygy, şol dokulygy ekenip çykaryp berip goýarýar. Mysal üçin ýokarda tegelik aşagda goýrujak bolsa 9 diýip tanýar, aşagda tegelik ýokarda goýrujak bolsa 6 diýip tanap bilýär. Ýa-da bolmasa 2 sany tegelik şekli bolsa ona 8 diýip tanap bilýär. Gaýsy çaýdan şeýler logika gelip çykýar şundan. Näçe şo neyron gatlaklaryna näçe köprak maglumat girse, şonça köprak şo sanylaryň variantlary köp bolýar. Ýa-da bolmasa mysal üçin 9 şeýler açylyp şeýle giden bolsa, ilk sapar şeýle çyzylsa şo 9-ny anyklap bilýär, ýa-da bolmasa başga çaragam bolup bilýär. Şeýle girden maglumatyny neyron baglanşyk ýadyna saklap galýar we ilk saparlarda size şonu maglumat çykaryp bermek üçin şo taýda şolary seredip bir maglumat çykaryp berip bilýär. Aslında statistika iskusny intellektlen ýa-da AI lan merkez hasaplanýar. Mysal üçin adamlarda da şeýler aktiwitesi bolýar. Mysal üçin statistika seredip bir karar kabul edip bilýär. Mysal üçin diýeli, bulutlara gara görýän aşağı çykanda, gara görende mysal üçin pikirlenip bilýär, statistika seredip soňky 100 saparda men bulutda gara göremde, ýani ýaxşy ýapdy diýip bilýär. We şoňa görä size netije çykyp bilýär. Täze bir alan maglumatyňyzy öňkü görün şoňa meňdeki maglumatyňyza görä netije çykarmak üçin işledip bilýäňiz. Indi şu ýerde bir sora gelip çykmak mümkin. Dogry öňkü statistikaga görä bir maglumat çykaryp bermek mümkin. Ýa-da iskusny intellekt ýa-da AI. Indi şo taýda sözleri ýa-da bir sözlemleri nädip ýatda saklap galyp bilýär diýmek mümkin. Mysal üçin diýeli, ilk san söz palaw hem salam sözlerini nädip öwrünişini göreli. Salam diýip aýdylanymaty bir görnüşdäki ses tolkunlary hasyl bolýar. Palaw diýip aýdylanymaty bolsa başga bir görnüşdäki ses tolkunlary hasyl bolýar. Eger mysal üçin 100 kişi salam diýse, 100 kişi palaw diýse, şo aýdylan her tonaky sözler maglumatlar bazasynda saklanıp galýar. Dogry, kompýuter bazasyna. Ýagny bir adam salam diýse ýa-da palaw diýse, şo täze aýdylan sözdüň palaw ýa-da salam sözüni anyklamaly bolýar. Şo sözi tanamak üçin şo sözdüň aýdylan sesiniň tolkunundan peýdalanýar. Mysal üçin şo bazadaky deňeşdirip görýär. Ses tolkunlary 10 sany görnüşe bölünýär, edil sanlar ýaly edil bir-birinden tapawatlandyryp bilinýär. Ýa-şaýan aýdylan salam ýa-da palaw sözüniň ses tolkunlaryny kompýuter 10 sany görnüşe, ýagny 10 atrada bölüp tapawatlandyryp çykýar. We şol sözde ulanylan ýa-ni ses tolkunlaryny bölüp çykylan atratlaryny kompýuteriň bazasyndaky öňkü aýdylan sözleriň ses tolkunlarynyň atratlarynyň vektorlaryny deňeşdirip görýär. Eşe deňeşdirip gören ýagdaýyny, ýa-ni sözüň aýdylan sözüň salam ýa-da palaw sözüniň haýsy bolsa birine değişikligini anyklap alýar. Soň bolsa ýa-ni şol täze aýdylan salam ýa-da palaw sözüniň haýsy bolsa biri täze aýdylan bolsa kompýuter baza ýatda saklanyp galýar. Saklanyp galmagyň sebäbi bolsa ilk sapar täzerak bir salam ýa-da palaw sözüni aýdylanyna öňkülere goşup täze bir netije çykaryp bermäge kömek edýär. Şo ýoldan bolsa biz emel aňy, ýagny kompýuter ýa-da emel aň programmalaryny öwredýäs. Näde öwredýäs? Edilýän aýtışymyz ýaly bir zatlary gaýtanap täze maglumatlar bazasyna salýas, şoňa öwredýäs. Garadaýdamyzda size jogap bermek üçin ýa-da eşitmek üçin statistikadan öwrenmek üçin öňdäki bolan maglumatdan ýa-da koddan peýdalanyp netije çykaryp berip bilýär. Iskusny intellektde aslında hakyky akyl adamyň ýaly akyl ýok, ýani akyl ýaly görnüp bilýär. Iskusny intellektden görnüşleri bar. Olar AGI, ANI, ASI. Ansadrak olar ýaly ani, agi,
ACD denen bolar. Birinji ANI, yani Artificial Narrow Intelligence. Ol özüniň berilen koduny daşa çykma hiçle, yani özünden bir zat oýlap tapmaýa, bolmasa özü samasyasyny hiçle hereket eden. Bu bölekdäki, yani şol ýanky ANI iň pes derejedäki iskusyny intellekt ýa-da ML aňysaňmaly. Olara Google, Alisa ýalmasa belki iň pes derejedäki ML aňlar degişli bolup bilýär. Ikinji, yani AGI, Artificial General Intelligence. Yani olar güýçli hasaplanýar. Mysal üçin ChatGPT, Gemini ýa Midjourney ýa-da iskusyny intellektlaram şolaň içindäki bir kategoriýa degişli iskusyny intellektler. O kategoriýanyň ady bolsa NLP, yani Natural Language Processing. Ve iň soňky üçinji bölegi bolsa ASI, yani Artificial Super Intelligence. Ol adamdan hem daja ýokarak pikirlenýär, ýokarak zatlar edebilýär. ASI ýanky iskusyny intellekt bölegi bolsa, şuma aslında bar zat ýöne bize ulanşda berilmeýän zat. Garadaýdamyzda iskusyny intellekt ýa-da AI hem ogurlarda hem ýerlerde bar zat, ýani ulanýan zat. Ve iň oradan iň esasy adamlardan köpräk ulanýany ChatGPT edil adam ýaly gurulşy adam bilen robot dilini robotam boldy. Robot dilini bir görnüşdäki jogap berenok, her türlü görnüşdäki jogap berýär. Siz ona soraw berseňiz, size gerekli jogaby çykaryp berip bilýär. Dogry, bir görnüşde däl ýöne. ChatGPT aslında dörenmagty gatwar ösüp ýaýrak giden zat bolan üçin 5 gün içinde 1 million patpişik ýa-da ulanjyny özüne toplan. Ve iň esasy bir soragyň biri, iskusyny intellekt ýa-da ML adamyň geljegine, durmuşyna ziýan ýa-da ziýan dämi. Ýöne onuň bolsa şu zada anklyk girilmeli. Artificial Intelligence ve Artificial Consciousness. Şol ikisine anklyk girsek, tapawyny bilsek, onuň düşünüp bilýäs. Artificial Intelligence, ýagny AI, siziň beren buýrugyňyza görä, beren komandaňyza ýa soragyňyza ýa bir haýsy bir işiňize görä size jogap çykaryp berýär. Ýalmasa özündäki şo maglumatyndaky ýerlerden alyp size jogap çykaryp berýär. Hiç ili artykmaş hereket ýok, öz başyna hiç zat eden ýok. Artificial Consciousness bolsa özüni bir adamy alarak diýelim, öz başlara görnüşde işläp bilýär. Siziň beren komandaňyzdan daşary özüne zaşytasam gurup bilýär, ýalmasa başgarak bir size komanda bermeseňiz hem başgarak bir zatlar etip bilýär, ýalmasa internete şonu goýsaňyz, ýalmasa internete baglap goýsaňyz başga zatlar etip bilýär, başga zatlar ýüklämeler ýa-da internete başga zatlar goýbermeler özü. Egerde adamlary, opşa adam zaty özüne düşman ip ýalmasa özüne bir erwetrek bir adamlar diýip hatapasa, moş bizem ýatyp biler. Ve iň esasy adam şu Artificial Consciousness entak peýda bolanak, ýani peýda bolmaýaryn aslında. Ve şu ýanky Artificial Consciousness'a degişli kinolaram badaja Terminator diýä, Matrix diýä şonýa kinolaram ba. Eger derejek bolan ýagdaýynda Artificial Super Intelligence kategoriýasyna degişli bolmaly bolýar. Şo derejedäki ýokary güýçli super intellekt bolmaly bolýar. Super Intelligence-laň hatyryny girmäne ýakynlaşan ýekeje bir iskusyny intellekt ba, olam Bing AI. Kıskaç aýdamyzda şuňky videomuz şulardan ibaretdi. Eger goňuňyza ýaram bolsa, bize podpisasiýa edip, like basyp goýmany ýatdan çykarmasyň diýip umyd edýän. Eger de soraňyzdan bar bolsa, bize kommentarda ýazyp bilýäňiz.